Salam mehriban adamlar, yurdumuzdaki ve dünyadaki täzelikler bilen taşdyrýan Türkmen portaly Hepdäniň täzelikleri. Türkmen portaly Hepdäniň täzelikleriniň şu sanly. Urbanguly Berdimuhammedow Arkadaş şäheriniň ikinji tapgarynyň gurulşyny çatlandyrmak tapşyrdy. Türkmenistanyň prezidenti Merkezi Aziýa Germaniýa sammitine gatnaşdy. Türkmenistanyň prezidenti we Germaniýanyň kansleri ilkinji iki taraplyň duşugy geçirdi. Türkmenistanyň prezidenti iş ketilen 736 adamyň günätini geçdi. Aşgabatda 13 tane täze ýaşaýyş ýaly açyldy. Türkmenistan Huawei Connect 2024 forumuna gatnaşýar. Gıda yurtlarynyň tokumçuluk buğdogynyň hünärmenleri Aşgabatda halkara massagada ýygnanlar we beýle habarlar. Halk maslahatynyň başlygy Arkadaş şäheriniň gurulşynyň ikinji tapgyryna gurulmagy meýilleşdirilýän deskalaryň şol sany Sewda merkeziniň mehmanhananyň, döwrabap denjalş teýilgähiniň, ýaşaýyş jaýlarynyň, şipahananyň, maglumat tehnologiýalarynyň, umum bilim berýän merkeziniň, işäwirlik merkeziniň, Oba hojalyk universitetiniň şekil taslamalary bilen tanışdy. Halk maslahatynyň başlygy gurulmagy meýilleşdirilýän deskalaryň şekil taslamalary bilen tanışyp, olara bir näçe belliklerini aýtdy we degişli düzedişleri berdi. Oba hojalyk universitetiniň binalarynyň taslamalaryna möhüm ähmiýet berildi. Türkmen halkynyň milli lideri onuň täzeden işlenilmeginiň maksadyna laýyk boljakdygyny belledi. Aşgabatda Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezine dünýä türkmenleriniň ynsanperwer birleşiginiň 25-nji maslahaty geçirildi. Forumyň işine daşar döwletleriň bir näçesine gowçun bolup ýaşaýan türkmenleriň wekilleri hemde ýurdun ähli sebitleriniň wekilleri gatnaşdylar. Maslahata gatnaşçylar prezident Serdar Berdimuhammedowyň iýberen gutlagyny diňlediler. Gün tertibine ýerine ýetirilen işler barada hasabatlar girdildi we birleşigiň işiniň geljekki ileri tutulýan ugurlary ara alyp maslahatlaşyldy. Türkmenistanyň Gruziýadaky elçihanasynyň guramagyny Türkmen şäher we akıllary Maktumoly Pragynyň Gruzin diline goşgular ýygynysynyň tanışdyrlyş tabarasy geçirildi. Tbilisi şäherine geçirilen bu çara Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň wekillerinden medeniýet we sunat ustadlarynyň ibarat bolan türkmen wekilleri gatnaşdy. Türkmenistanyň elçisi Döwlet Murat Seyitmämedow Maktumolynyň goşgularynyň Gruzin diline terjime edilmeginiň iki ýurdun arasyndaky dostlugyň, doganlygyň we ýakyn hyzmatdaşlygyň ýene bir aýdyň suwutnamasy bolup durýanlygyny nyktady. Türkmenistanyň Oba hojalyk ministrliginiň Ilmi barlyk däneçilik institutyna gözlük buğdaýyň täze 3 görnüşi döredildi. Serdar, Arkada we Praga. Buğdaýyň täze görnüşleri ýakyna Türkmenistana geçirilen garaşly döwletleriň arkalaşygynyň tokumçuluk meseleleri boýunça hökümetara utgaşdyrjy geňeşiniň mejlisiniň çäklerine tanışdyryldy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ýurdun Oba hojalyk toplumyna alınıp berilýän mewsümleýin işlere bagyşlanan iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna vice-premier Atahalif hemde welaýatyň häkimleri gatnaşyp, Oba hojalyk buğdagyna alınıp berilýän işler barada hasabat berdiler. Duşukda paxta ýygynyna we buğday ekişine aýratyn ünserli. Prezident ekiş mewsümini agrotexnikanyň kadrlaryna laýyklykda öz wagtyna geçirmegiň möhümdigini nyktady. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Gazagstana bir günlük iş taparyny tamamlap Aşgabatda dolanyp geldi. Ol bu ýerde Merkezi Aziýa Germaniýa formatyndaky döwletleriň başçylarynyň ikinji duşugyna gatnaşdy. Astanada geçirilen sammitde Merkezi Aziýa ýurtlarynyň döwlet başçylary we Germaniýanyň federal kansleri Olaf Scholz tewitdeýin hyzmatdaşlyk we howpsuzlyk meselelerini ara alyp maslahatlaşdylar. Saparyň dowamyna prezident Serdar Berdimuhammedow bir näçe möhüm duşuklary, şol sana nemis işäwir toparlarynyň wekilleri bilen gepleşikleri we Germaniýanyň federal kansleri bilen duşuk geçirdi. Türkmenistanyň prezidenti sammitde çykyş edip Merkezi Aziýa ýurtlarynyň we Germaniýanyň arasynda gatnaşyklary ösdürmegiň esasanam sewit howpsuzlygy, ykdysady hyzmatdaşlyk we daşky gurşaw ugurlaryna möhümdigini aýtdy. 23-25 oktyabr aralygynda Aşgabatda geçiriljek Türkmenistanyň neft we gazy OGT 2024 adly 29-njy halkara maslahatyna energetika buğdagyna dünýä meşhur bilermen we Pulitzer baýragynyň eýesi Daniel Yergin gatnaşar. Yerginiň çykyş etjek umum mejlisiniň dowamyna
dünýäniň energetika bazarına täze tendensiýalar we özara peýdaly hyzmatdaşlygyň geljegi barada garaýşlar beýan ediler. Aşgabatda gullar gözelligiň we parahatçylygyň aýdymatly ussat gulçylaryň arasynda bäsleşik geçirildi. Çäre 4 topar gatnaşdy. Olaryň hersine 3 tane tejribeli gulçy wekilçilik etdi. Toparyň öz bolşly gulbedeglerini döretmek sanatyna bäsleşdiler we ýokary ussatlyk derejesini görkezdiler. Türkmenistany oba hojalygynyň gazananlaryna bagşlanan serik hemde oba hojalyk ekinleriniň tohumçylygyna yetilen sepetler we öňde durýan wezipeler atly halkara ilmi maslahat öz işine başlady. Bu çäreler ýurduň garaşdyrlygynyň 33 ýyllygynyň öňü sirasyna geçirilýär we Türkmenistanyň oba hojalygyndaky üstünliklerini şöhretlendirmäge gönükdirilenler. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow bu çärelere gatnaşçylary iýeren gutlagyna oba hojalygyny toplumlaryň ösdürmek boýunça döwlet tarapyndan möhüm tagallalaryň durmuşa geçirilýänligini nykdady. Döwlet başçysyny türkmen alimleri we hunarmenler tarapyndan ekinleriň ýokary hasylly, welaýatlaryň toprak gowa şertlerine laýyk gelýän täze sortlarynyň döredilip, önümçilige giňden ornaşdyrylandygyny belledi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Islam Ösüş Bankynyň ýol başçysy Muhammed Al-Jaser bilen duşuk geçirdi. Duşugyň dowamyna iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň möhüm meseleleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Islam Ösüş Bankynyň ýol başçysy bankyň oňyn bir taraplyk siýasatyny alyp barýan we giň gerimli durmuş ykdysat taslamalar durmuşa geçirýän Türkmenistan bilen köp ýyllyk gatnaşyklary pugtalandyrmaga taýýardygyny tasdiklady. Türkmenistanyň Islam Ösüş Bankyna 30 ýyllyk agdalygynyň dowamyna bank saglygy goraýyş, bilim, ulug ara gatnaşyk we energetika ýaly ugurlarda 20-den gowrak taslamany maliýeleşdirdi. Türkmenistanyň bilim ministrliginiň wekiliýeti ýurdumyzyň bilim ministriniň orunmasary Azat Ataýewiň ýol başçylygyna 19-20 sentýabr aralygyna Xitay Halk Respublikasynyň Şanhay şäherine geçirilýän Huawei Connect 2024 adly halkara sergisine gatnaşýar. Saparyň esasy maksady bilimi sanylaşdyrmak babatda iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň meselelerini ara alynıp maslahatlaşmak bolup durýar. Şu ýylky forum ykdysadyýetiň durly ugurlaryna emeli agyň ornaşdyrylmagyna başlanýar. Iranyň Türkmenistanyň elçixanasynyň medeniýet merkezine pars şygyriyetine we edebiýatyna şeýle-de meşhur Iran şahyry Seyyid Muhammed Husayn Şahriýaryň hatirasyna bagşlanan çäre geçirildi. Bu çäre öňdawarjy türkmen ýokary gowy mekdepleriniň pars dili we edebiýaty hunary boýunça bilim alýan talipleri, olara sapak berýän moýlimleri, diplomatlar we medeniýet ulgamlarynyň wekilleri gatnaşdylar. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly ministrler kabinetiniň giňişleýän mejlisini geçirdi. Onda ýurdu durmuş ykdysat taýdan ösdürmegi möhüm wezipeleri ara alynıp maslahatlaşyldy. Käbir resmi namalaryň taslamalaryna garaldy. Mejlise döwlet howpsuzlyk geňeşiniň agdalary, welaýatlaryň Aşgabat şäheriniň häkimleri hem gatnaşdylar. Türkmenistanyň prezidentiniň iş ketilen 736 raýatyň ýurduň garaşdyrlyk bayram münasibetli günäsini geçmek baradaky permany gol çekmegi möhüm ähmiýetli çözgütleriň biri boldy. Serdar Berdimuhammedow günäsi geçilen adamlaryň tusaglykdan boşadylyp ýakyn wagtda öz öýlerine, maşgala agdalarynyň arasyna barmaklary üçin döwlet howpsuzlyk geňeşiniň sekretaryna, hukuk goraýjy edaralaryň ýolbaşçylary bilen bilelikde ähli zerur işler geçirmek tapşyrdy. Şeýle hem welaýatlaryň, etraplaryň we şäherleriň häkimlerine günäsi geçilen adamlary iş bilen öpjün etmek tapşyryldy. Mejlisiň dowamyna Türkmenistanyň raýatlygy hakynda permany gol çekildi. Resmi nama laýyklykda Türkmenistanyň çäginde hemişelik ýaşaýan raýatlygy bolmadyk. 1146 adam Türkmenistanyň raýatlygyna kabul edildi. Olar 29 milletiň wekilleri bolup durýar. Mundan başga Türkmenistanyň prezidenti daşary ýurt raýatlarynyň bir toparyna ýurtda ýaşamak üçin ygtyýarnamalar bermek hakynda karara gol çekdi. Bellenişýäli daşary ýurt raýatlarynyň 134-üsiniň Türkmenistana ýaşamak üçin ygtyýarnamanyň berilmegi baradaky şahsy ýüz tutmalary hasaba alyndy. Olar dünýäniň 6 döwletiniň raýatlaryndan 15 milletiň wekillerinden ibarat. Pasportlar we degişli resmi namalar goşurmak dabarasyny ýakyn günlerde döwlet migrasiýa gullugynyň binasyna geçirmek meýilleşdirilýär. Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 33 ýyllygynyň öň sirasyna Aşgabatyň Parahat 7 ýaşaýyş toplumyna 13 tany 9 gatly ýaşaýyş jaýy we seýilgäh dabarly ýagdaýda açylyp ulanylmagy berildi.
9 gatly her biri 54 we 36 öýli ýaşaýyş jaýlarynyň gurulşygyna döwrabap binagarlyk çözgütleri peýdalanylpdyr. Binalaryň ýanaşyk yerleri dolu abadanlaşdyrylyp, ähleri ýaşaýan raýatlar üçin zerur şertler döredilipdir. Çağalaryň dinç almaklary üçin ýaşyl zolaklary bolan amatly seýilgäh gurulypdyr. Dünya habarlary. Estoniýaly ekwipleriska ustady Jan Rus Bosfor boğazının üstünden çekilen yüptü Aziya bilen Ýewropanyň arasyndaky tergedi geçen ilkinji adam ökmünde tariha girdi. Bu ajaýyp üstünlük Stambulla köprüýüniň sütunlarynyň arasynda gerilen yüptü ýerine ýetirildi. Bu ýetolunly waka şaýat bolmak üçin ýüzlerçe tomoşçy ýygnandy. Rus ýerden 165 metr beýiklikde deňarmyny saklap 1074 metr aralygy 47 minutda geçdi. Kara we mermer deňizlerini birleşdirýän Bosfor boğazy Ýewropa bilen Aziýanyň arasynda tebii terget bolup hyzmat edýär. Birleşen Arap Emirlikleri jahan keşteler üçin innowasion hyzmat girdi. 10 gigabit internet bilen mod Yesim, ýurduň iň iri aragatnaşyk operatory Etisalat, mehmanlara pasport gözegçilikden geçen soň derrew virtual sim karty işleňleşdirmäge mümkinçilik berýän täze başlanyş göterildi. Fiýagatçylara diňe QR kody skanerlemek we çarpýy tanamak amalyny geçmek ýeterlik bolar. Bu hyzmat fiýagatyň ilkinji 24 sagatyna elýeterlidir. Muň özi fiýagatçylara derrew ýakynlar bilen habarlaşmagy we möhüm online hyzmatlardan peýdalanmagy mümkinçilik berýär. Kanadanyň kompaniýasy güýçlü hereketlenjiler bilen enjamlaşdyrylan eksoskeletle jalbar işläp düzdi. Bu oýlap tapyş aýaklaryň güýjüni epetli ýokalynýar hem de ýörüýüşde rahatlyk duýgusyny öredýär. MOGO diýip adlandyrylýan täze öňümiň ady inglizçe dağ geçesiýen manyn berýär. Ol hususy saryk ezatyny öňürler. Oň gurulşy uglerod süýmünden ýasarandyr. Hem de diz bölüminde kemerdäki akkumulatorlardan güýç alýan hereketlenjiler ýerleşýär. Gyzykly tarapy batareýa beýiklikden aşağı düşülende awtomatik zaryad alýar. Agrabın 3 kilogramına garamadan oýlap tapyş ýöräninde özüni 13,16 kilogram ýeňil duýmagy mümkinçilik berýär we aýagyň güýjüni 40 götürüp ýokalynýar. MOGO-nyň 2025-nji ýylda 5.000 Amerikan dollar bakadan satyga çykylmagyna garaşylýar. Sport habarlary. Türkmen türgünleri Birleşen Arap Emirliklerine yetkinjeklerin ve mektep okuwçylarynyň arasynda geçirilen boks boýunça Aziýa çempionatynda 2 bürünç medal kazanırlar. Bu üstünlükleri 50 kg çenli agram derejesinde 16 ýaşly Begenç Hakymuratov, 70 kg çenli agram derejesinde Sapargelli Nurýadyýew kazandy. Bähesige 26 ýurtdan 462 boksçy gatnaşdy. Asyrykanna Türkmen şahyry Magtumur Pragynyň 300 ýylyna we Türkmenistanyň garaşylygynyň 33 ýylyna başlanan keçi futbol ýaşy geçirildi. Şäheriniň Türkmen konsullugy urady. Bähesige Asyrykan we Stavropol tewitlerini howçun bolup ýaşaýan türkmenleriň toparlary hem-de Asyrykan şäheriniň ýokary mekdeplerini bilim alýan Türkmenistan taliplerden ibarat konsullugyň topary gatnaşdy. Dostlukly ýagdaýda geçilen ýaşyň netijeleri boýunça ýeňjilere kuboklar we medallar gowşurly. Iň gowy oýunçylar bolsa aýratyn bayraklar bilen tilalandy. Türkmenistanyň milli futbol ýyndyzynyň baş tälimçisi Mergen Orazow ýakyny Portugaliýadan gaýdyp geldi. Ol bu ýurtda iş tejribesini kämilleşdirmek maksady bilen saparda boldy. Ol Portugaliýanyň futbol federasiýasynyň çeýniki direktory José Causeiro we Portugaliýanyň milli ýyndyzynyň baş tälimçisi Roberto Martínez bilen duşup liganyň gurulşy, ýaş tekinleri ösdürmeň usullary we tälimçiler taýýarlamaň ulgamy barada pikir alşdy. İş sapar makaly alınan tejribe esaslanıp Orazow milli ýyndynyň taýýarlanyşynda bir näçe ütköşmeler girizmegi meýleşdirýär. Şunu ýaş oýunçylary aýratyn üns berler. Şeýlem Türkmenistanyň futbol federasiýasyna işçiň döwrewaplaşdyrma işleri alınıp barýar. Şol sanyna oýunlaryň video arkiwi döredilýär we türkmen oýunçylaryny tanatmak üçin halkara platforma bilen hyzmatdaşlyk edilýär. Türkmenistanyň Altanazar futbol topary Afrika 2 Çempionlar Ligasynyň 1-nji tapyryna Iran Air Force toporundan ýeňildi. Duşuk Bagdadda geçirildi ve 2-1 hasabyna tamamlandy. Air Force toporunyň futbolçylary 50-nji minutda Carlos Salazar'ın gol netijesinde hata başladılar. Şeýle bolsa Türkmen toporu ýyda çekilmedi we 70-nji minutda Murat Annaýew hata deňledi. Duşuk deňmeden tamamlanjak ýaly ýöne oýunyň esasy wagtynyň utormagan 2 minut galanda Hiran Ahmet Air Force'y öňe saýlap ahyrky hata kefitledi. Bu toporçanyň beýleki duşugyna Saud Arabistanyň Al-Taun topory mehmançylykda Bahreýnyň Al-Haldiýasyny 3-2 hatawyna ýeňdi. 2-nji oktýabrda Aşgabat stadionuny Altanazar Al-Haldiýa bilen duşur. Air Force bolsa mehmançylykda Al-Taun'a garşy oýnar.
Mehribanlar, size yetirmek islan wakalarymız şulardan ibaret. Ähli habarlar bilen Türkmen Portal web-saytymyzyň dollygyna tanışyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň. Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmäňizdir. Sag bolun.